Resulullah aleyhisselam'ın sığınan zadişi. Ve min azabin nar. Hudaya odun azabından sana sığınyaniptir. Cehennem beter bir güýçli. Resulullah aleyhissalatu vesselam cehennemin odundan Allah'a sığınıptır. Birinden narahat bolup dursaňda, bir sana zulm edipdir, bir sana bir yüreğini ağırdıptır. Ayon men geçmerin kıyamaty da gider. Cehennemin ýagdaýyny gören wagtynda tesawwurlardan hariçdir. Şoşuma dünyada dargatjak adamyň cehenneme düşüp duranyny görseň, yüreň eriýär da şoňa. Ulukdandyr, sen ulluňdandyr. Men geçmer nime cehennem bir teleke yer. Sen şo geçmer diýen adamyň wagtda görseň, hökmen yüreň awýar da şoňa. Oň üstüne men geçmeýän nime meger eşitmeýäsmi? Resulullah aleyhisselam ummatından birçe nefer bolsa da kıyamet gün molanyny çırpynyp Resulullah aleyhisselam ummatynyň eline çekjek bolup tuğka, cehenneme düşürjekkä bolup tuğka. Ummatynyň ýyzynda Resulullah aleyhisselam zir walaqadan yeke ummatyn taýlajak bolup tuğka. Ne ýüz bilen sen Muhammed Resulullah'ın öwünde durup men geçmeýän şol adam oda ütmelip durjak. Resulullah aleyhisselam'ın öwünde näzire durmaly adam. Resulullah aleyhisselam ummatyndan yeke cennete garşyn çekjek bolup oda düşmesin diýip Resulullah aleyhisselam şo ýagdaýda düşüp tuğka, näzire ýüz bilen durmaly, men geçmeýän, ýa men ody bermeli. İmam Şafii iştada bir akla etdi. Men Resulullah aleyhisselam'ın öwünde beýtirip durup başarmaryn, geçerin sogabym alaryn, Resulullah aleyhisselam da hoş ederin. Emma geçmesem sogabym da bolmar, Resulullah aleyhisselam da menden gynanyr diýmişdik. Geçýän sogabym alýan akylly adamyň etmeli işi şidir diýmişdik. Hadanal Yesu Muhammeden ve demus semai tewaqqada yetlu